Türkmenistanyň Mary vilayetinde mümkinçiligi çäkli adamlar şeýlede iňçe keselden, rak we ýürek kesellerinden ejir çekýän raýatlar özleriniň saglyk bejergisi üçin möhüm derman serişdeleriniň döwlet tarapyndan öz wagtynda berilmeýändigini aýdýarlar. Aslynda düzgüne görä her saglyk öýi özüne degişli maýyplaryň dermanlaryny öýüne eltip bermeli. Ýöne gynansak da eltip bermekden geçen näse adamlar ýa-da olaryň howsarlary dermanlary almaga baranda dürli bahanalar bilen derman bermeýärler. Lukmanlar döwletiň näsaglary derman yetiştirip bilmeýändigine, derman gelse berjekdiklerini aýdýarlar diýip, howpsuzlyk aladalar sebäpli anonim şertde maglumat beren habarçy marly ýaşaýjylaryň biriniň sözüni tistirledi. Onlar Çamarlynyň Azatlygyň habarçysyna aýtmagyna görä keselhanalarda, saglyk öýlerinde we dermanhanalarda näsaglar ýa-da olaryň howsarlary dermanlary diňe gowuk turuzyp alyp bilýärler. Ismaz keselinden ejir çekýän bir raýatyň howsary nerwini köşeşdirmek üçin niýetlenen dermany 6 aýlap alyp bilmändigini aýtdy. Bu her aýda 30 sany berilmeli karbamazepin dermandyr. Olar arz etjekliklerini aýdandan soňra bu derman berilipdir diýip habarçy 15-nji ýanwarda beren maglumatynda bellidi. Azatlyk radiosunda bu wakanyň haýsy keselhanada bolandygy barada dolu maglumatyň bardygyna garamazdan howpsuzlyk ýagdaýlary sebäpli olary köpçülige ma'lum etmekden saklanýar. Türkmenistanda saglyk döwlet maksatnamasyny amala aşyrmagyň çäginde 1995-97-nji ýyllarda raýatlaryň döwlet meýletin saglyk ähtiýaçlandyrmasy girdildi. Bu ähtiýaçlandyrmaga görä raýatlar döwlet tarapyndan göz öňünde tutulan dermanlary yeňillikli bahadan ýa-da mut alyp bilýärler. Şeýle olara keselhanalarda we şypahanalarda mut ýa yeňillikli bahadan saglyk bejergisi hem berilýär. Ýöne Azatlyk radiosynyň yerli habarçylary we ýurt raýatlary soňky 2 ýylyň dowamında bu yeňilliklerden peýdalanmagyň barha kynlaşýandygyny, derman gytçylygynyň we keselhanalarda yer ýetmezçiliginiň soňky aýlarda has hem ýygjamlaşandygyny aýdýarlar. Ýöne munyň sebäpleri barada häkimetler tarapyndan anyk düşündiriş berilmeýändigi hem aýdylýar. Şol bir wagtda keselhanalarda, saglyk öýlerinde we dermanhanalarda ýok diýilýän dermanlaryň lukmanlar tarapyndan gymmat bahadan satylýandygy barada maglumatlar hem bar. Bir ene çaga serebral ysmazyna ýolugan çagasyna günde 3 tabletka berilmeli nerwini köşeşdirji dermanyň ýokdugy aýdylyp, onuň bir näçe aý berilmändigini gurrun berdi. Ol lukmanlaryň bu dermanyň 1 aýlyk dozasyny 800 manatdan satandygyny aýtdy. Bu çaga döwlet tarapyndan aýda berilýän maýyplyk pul kömegi bolsa diňe 900 manada deň diýip habarçy gurrun berdi. Türkmen häkimetleri ýokarda aýdylan meseleleri tasdiklap ýa-da inkar edip çykyş etmeýärler. Bu barada döwlet mediasynda hem hiç zat aýdylmaýar.